Şu adam ýüregi joşup, gülşüp, mähirli gezse, oň ömri uzak bolýar. Ömri uzak bolýar. Men şol Ruhnamanyň kiçiliginde aýdýar. Hökman suratda ömre täsir edýän zatlar bar saglyga. Arassa howaň bolsun. Ýogsam sen hapa howada dem alsaň ömrüň gysgalar. Iýýän içýäniň şu janyňa derman bolsun. Sen tapan tupanyňy iýme. Şonda sen janyň uzalar. Sen gahar-gazapdan daşrakda dur. Gahar-gazap seni süňňüňi, bedeniňi söker, gan damarlaryňy tiz aýlap, basyşyňy köpelder, beýniňe täsir eder, kellagyry dörär. Ol söýgi diýen zadam hemme kişiň bagtyna düşenok. Her biri söýgüsini gözläp ýör gije-gündiz. Onuň üçin ol zat däl. Ýöne oglanlar düşäýmäň.